Dördlenji jelese Aradan hakynda. Nahmedu we nusalli ala rasulil kerim. Elhamdülillah mübarek ay başlagly. We Allah tebarek we taala taat ibadetini kabul etsin. Dersimiz baragly enwa'us siyam. Näçe form arada bar? Şoň üstünde gürrüň etjekler. Ýankysymu siýamu ila sitteti enwa'in diýipdir. 6 form arada bar. Ýene sen şu wagt tutýan aramyz, arazamyzyň özüne şerigat at goýupdyr. Biri näme bolýar? Farz araza bolýar. O biri wajyp, o biri sünnet, o biri mustahat, mustahap, o biri mekruh, araza özi. Ýöne mekruh araza, dogry däl ýani. O biri muharrem, haram araza özi. Araza tutupdyr tarap, harama mübtela bolupdyr. Alty forum araza bar. Osam farz näme? Fewe sawm Ramazan. Aradaýyň aradasy näme? Ruza tutmaklyk farz. Bes şi bir däne şi farz arada bar. Çünki Hudaý Teala şuny biziň boýnumyza farz edipdir. Ikilenjiden emmel wajib. Wajib arada bar. O näme? Bir nefil arada tutýar. Belki günlerde sen duşenbe, penşenbe diýip tutýaň. Ýa şoňa meňzeş barahyn öz barahyn hak etýän zadyň bar. Höwes edip barahyn tutan günüň bar. Ozam sen şony arada bir uzur derekli açýarsyň. Bir uzur derekli açýarsyň. Ozam şonda näme etme bolýar? Soňram şu bir güni kaza almaklyk seň boýnuňa wajyp bolýar. Käwagtlar bolýar, sen arada tutup dursuň. Ozam aňyrdan miman gelýär. O sen mimana nahar bereňde, aý sen alyber, meň agzym arada diýipmiklik, aý sen bir hol muzahymat ýalak bolýar-da mimanyň sylagyna beter bir owadan bolanak. Miman gelende nefil arada tutan bolsaň, mimanyň hormatyny açmaklyga ijaza bar. Ýöne soram näme etmek bolýar şony? Kazanlanmaklyk. O-da boýnuňa wajyp bolup düşýär şu suratynda. Bu boldy kadamy efsede min siýamy tetewwu. Eger nefil arada tutup-da haýsy bir ozur derekli, meriçilik derekli, mimanyň sylagy derekli, haýsy bir zat derekli, şo tutan aradasyny fasyt etse, ýagny barahym açsa, ýa şo maňa şerigat diýýär, sen şeýle mundan beýläk seň aradaň dogry däl, şo näme bolýar soram, şony gaza almaklyk şoň boýnuna wajyp bolýar. Es-sawmul menzur diýipdir soram. Bir arada bolýar, nezr etýär tarap. Nezrde iki form bolýar. Hamana sen diýipdirsiň, men ha, oglum bolsa, gyzym bolsa, haýsy bir işim bitse, aýyň 13-i, 14-i, 15-i. Ýa perşenbe, jumga. Aýdan belli bir gün belli etýärsiň özüň. Palan günden palan güne arada tutjak diýip etýärsiň. Onsoň şu taýda näme bolýar? Sen şol güni arada tutmaklyk seň boýnuňa wajyp bolýar. Nezr edipdirsiň, Belli bir gün nedir edipdirsiň. Taryhyny muşakkas edipdirsiň, aýdan, ýa duşenbe, penşenbeden, eýni şo gün arada tutma bolýarsyň. Sen farazdan diýýärsiň hamana, şu gün men karty, hamana, Rahna Baýran degim gelse, ýa men şu gün hamana falan zatdan kabul bolsam, men näme etjek? Üç gün falan, falan, falan gün arada tutjak diýýärsiň. Bu taýda belli etýärsiň. Şu belli eden günleňi arada tutmaklyk biziň boýnumyza wajyp. Bir bolýar, ýok, mutlak aýtýar, men falan işim bitse, men bäş gün arada tutjak. Iki gün ara tutjak. Bu ta taryh bellemedi dany bilýäň. Taryh bellemeşi ýaly sen halan gün ara tutsam bolýar sana. Şerigatyň ejady berýän ýerinde şon bir wagt öyle aýdyň gün bolýar da aýt güni. Aýt gün şu tada biraz muşkil tapylýar. Düşündirip bilim aýtýan adymy. Pes onda nezr etseň arazany palan palan gün arada tutjak diýip niýet etseň şol gün tutma bolýar. Çünki sen belli etdirsiň. Ýok, ýöne mutlak 2 gün, 3 gün, 5 gün ara tutjak diýip dursuň, palan işim dogrulansa, onda şony näme bolýar? Aýyň içinden halan günüň tutama bolýar. Bu bir gürrüň. Üçlenji murady kibarahim, onda wajyp bolýar arada tutmaklyk näme? Siýamul keffarat bolýar. Keffara aradala bolýar. El jümleki şu wagt biziň öz türkmen iliň arasynda şu keffara aradaň biri ki tagryban bilinenak. O da näme hakynda? Hudaý nekerde maşyn çakşakynam gatly hata bolýar birini öldürýärsiň. Bu tada oňa diýet bermeli ýa o zaman seni maaf eder. Hulasa ol sen ondan oňuşmaly sen haýta oň hakyny bermeli. Ol aýra gürrüň, eger Hudaý nekerde bir bir bilen çakyşyp gatly hata bolýar da adam öldürseň, ol bärki bermeli zat ondan başga iki aý idin idin şu arada tutmaly. Umuman şony bilinenak-da. Ol iki aý haçan arada tutmaly? Iki aýda idin idin arada tutmaly. Ýani ara sen bir gün salsaň, Ýene-de bar sen ýabaşadan başlama bolýarsyň. Ondan şo suratynda şony elbetde hamana tomsuň güni adam öldüripdir Hudaý saklasyn. Soňam gyşyň gününe goýjak bolsa başarýar. Günüň gysga günlerine iki aý izin-izin arada tutmaklyk. Şol adamyň boýnuna näme? Wajyp bolýar. Syýamul keffarat. Keffara, bu-da näme şol? Ýaňky wajyp arazalardan. Soram muallif rahmetullahi aleý ýene bir bäs açypdyr ki, nagadar wagtly bolýar, ýene-de ştada şu araza tutmaklyk wajyp bolýar diýýär. Haçan el-iftaru amadan fi Ramazan bidun udrin. Bir adam gelýär, o-da iki surat bolýar. Araza tutupdyr, bilip durup agzyny açýar. Bilip durup. Näçe gün araza tutmaly şo? 61 gün araza tutmaly. Bir adam bolýar daňdandan nefsiniň ugruna aý araza tutanak. Bir adam bolupdyr hamana 15 gün araza tutmapdyr. Gülen tutanak-da, şu ezana kaza aljak bolsa näçe gün kaza almaly? 15 gün kaza almaly. Şonda ol başdan tutmapdyr. Emma bir adama tutupdyr. Tutup-da bara hem bilgeşjem açypdyr soňra, bilýän. Bilgeşjem açan suratynda Şoň boýuna kefaret wajyp bolýar. Mysal ulakan bir tembih bar adamzadyň başyna. Iki aý, iki aý şoň kefareti, bir gün şu aradan özi, iki aý bir gün manaky näme bolýar? Arada tutma bolýar. Bilgeşçämi hereketde. Bir bolýar sen mana agzyň arada iýapdyrsyň bilýäň. Hakka aýt, garnyňy doýuryp dursuň. Soram ýadyňa düşýär, bilip eden işiň ýok. Bu taýda näme bolýar? Bu Hudaý Tagalaň myhmanysy bolýar. Munda hiç bir irat ýok. Elbetde her wagt ýadyňa düşse, şu agzyňdaky galany ýuwutmanjak-da, äpbermeklik gerek. Galany näme sen iýip dursuň, içip dursuň, nuşjan edip dursuň, ondan müşgil ýok. Ýene bir murady keşsade getiripdirler. O-da Ýene seň boýnuňa bar ahim ştada kefaret wajyp bolýar. O näme? El jema diýipdir. Agzarada aýalyna ýakynlaşýar. O da ýakynlaşmakda da näme form bolýar? Bir bolýar, şol bagşdan şerigatda şerim ýok, duhul bolsa. Duhul bolandan soňra şul adam boýuna kefaret wajyp bolýar. Bir baýan ýakynlaşýar hamana bir oýnaşmak, zat etmek, oýan biýan, şundan da kerahiýeti bar. Şunda da dogry däl. Has-da ýaş adamlara dogry däl. Çünki onuň yzyndan özüni saklap bilmände bar ahym, hatar ýerde barsa baramaly. Şu suratynda şu bärki zatlardan gewräni çekmeklik gerek. Emma ýok, saklaşyp bilmän şoheleşip barsa beýle şeýle degişdirip bir zat edipdi bar ahym, entejik ýany bedenden suw gaýtsa, o näme etýär? Fakat aradaky dähletini bozýar, eger dähleti bolsa. Ondan kefara zat wajyp bolmaýar. Oýnaşypdyr, zat edipdir. Fakat bar ahym ýaňky şol bar ahym duhul bolmapdyr-da şeýdem. Şo suratynda onda näme bolýar? Kefaret wajyp bolmaýar. Fakat bir eden günäkärçilikde bolýar ikisiniň. Onsoň şoňa bar habardar bolmak gerek, şoň töwereginden küllem barmaly däl. Ýaňky bir gorag ýeri bolýar-da sen şu wagt mal-garaň gorag ýeri bolýar. Gorag ýere golaýlaşsaň, e, şu gorag ýeriň gapdalynda-da ot bar. Onsoň şu gorag ýeriň gapdalynda ot bar diýip gorag ýere ýakynlaşsaň näme sen gorag ýere sen mal-garaň düşýär-de sen. Birden ikiden soň agyz gurýar, bilýäň? Onsoň gorag ýerlere golaýlaşmaly däl şu suratynda. Şu şohylary, zatlary küllen meň agzym arada diýip Ýaş başly zenanalar, adamlar zatlar, är-heleýler şondan öz göwresini çyndan çekmeklik gerek. Bu boldy, näme hakynda bilgeşýän, bir boldy ýadyndan çyksa, adamzat dahi, adamzat. Bir surat bahamana biri bar, bilmän ýakynlaşypdyr. Ýakynlaşmaklykda-da fakat bagyşlaň şerigatda şerim ýok, şol alaty tenasuly fakat bir-birine duhul bolsa, ýöne iş tamam boldy, kefara wajyp bolýar. Hetmin bar enzal bolmaly, hetmin bar ahim bar bagyşlaň, şehwet suwy gelmeli, ondan kefaret wajyp bolýar, ýok, o jüre gürrüň ýok. Fakat şu duhul boldumy, kefara wajyp bolýar hotbuhot. Ondan şu taýdan bar ahim şu zatlaryň hakynda, eger ehýanan biri ýadyndan çykyp şu diýse, o ýadyndan çykypdyr-da, oňa hiç bir zat ýok ýani. Ýa, ýaňky ýalňyşyp iýeni ýalak, ýalňyşyp içeni ýalak. Emma bilgeşem etse, ýaňky suratynda häki bolýar. Sahabalaryň biri ol ýaňky zenanyň ýanyna barmaly däl bolupdyr. On bir müddet geçipdir ýaňky On soran zenanyň ýanyna barypdyr. On Pygamber Hudaý sallam oňa nädip bardyň diýipdi ýa-da. On ýa Resulallah baldyrynyň agyny gördüm, özümi saklap bilmedim diýipdir diýip. Pygamber sallam şonda ýyljardy diýýär-de. Adamzat şeýle. Adamzatda bolýan zat. On şu zatdan gewrän çekmeklik gerek. Ýagny şohylary, zatlary şu zatlardan saklanmaly. Kime barda olakan bir musybat başa çamasyn ýagny. Allah kabul etsin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.